Aşgabatyň döwlet dukanlaryna şeker we tuwy her ele çäkli möçberde satylýar. Uzun nowbatlar dörýär. Paýtagyt Aşgabatyň merkezine yerleşýän tekewalaryň döwleti değişli azy harit dukanlaryna şeker we tuwy döwlet tarapyndan kesgitlenen bahadan diňe çäkli möçberde satylýar. Olary satyn almak üçin yerli ýaşaýjylar ýer-ýerde nowbata durýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 27 maýda habar berdi. Habarçynyň maglumatyna görä tuwy adam başyna 3 kilogramdan satylýar. Onuň 1 kilogramynyň döwlet tarapyndan kesgitlenen bahasy 8 manat. Şeker her adam başyna 1 kilogramdan satylýar. Onuň döwlet tarapyndan kesgitlenen bahasy 7 manat. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň teke wagtyrdan ýetiren maglumatlaryna görä, bazaryň hususy sowdany kodlaryny 1 kilogram tuwy 20 manatdan, şeker 12 manatdan satylýar. Bu baha haritlaryň döwlet narhy bilen deňeşdirenigine değişlilikde 2,5 we tas 2 esse töwregi gymmatdyr. Habarçy teke wagtyrda ýerleşýän döwleti değişli azy harit dukanlaryna şeker we tuwy satyn almak üçin döreýän nowbatlar barada maglumat berdi. Ol özüniň ýerden saat 7-de bazara baranyna bir döwlet dukanynyň öňünde agdalýan ýymy tönümleriniň nowbatyny azyndan 50 töwregi ýaşaýjynyň garaşyp duranlygyny, saat 8-de golaýlanan nowbata garaşýan adamlaryň sanynyň 100-e golaýlandygyny habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä 27 maýda ýerden saat 9:30 töwereklerini satyjylar nowbaty aşa köp adamyň ýygynyny donaýdyp şeker we tuýunyň sowdasyny togtatdylar. Käbir adamlar dargaşdy, ýöne köpler sowdanyň täzeden ýoly goýulmagyna umyt baglap garaşmaga dowam etdi diýip habar çaýdýar. Habarçy teke wagtyrda hususy sowdadaky beýleki käbir haritlaryň bahalary barada maglumat berdi. Gazagystanyň import edilen unyň 1 kilogramy 6 manat, 900 gramlyk plastik gaplarda satylýan günebakar ýagy 8 manat, pomidoryň bahasy arzanlady. Ol 3,5 manat, hyýar 4,5 manat. Soğunun 1 kilogramy 1 manat 50 tengeden hemme eli yeterli. Greçkanyň 1 kilogramy 7 manat. Teke bazar Aşgabat şäher häkimliginiň garamagyndadyr. Azatlyk radiosy bazar administrasiýasy bilen habarlaşyp bazaryň çägindäki döwlet dukanlarynyň öňüne şeker we tuwy satyn almak üçin döreýän uzun nowbatlar barada maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň mundan bir aýdan gowrak wagt ozal çap eden maglumatyna görä, Aşgabatyň bazarlaryna ýanwar-mart aýlary aralygyna uzun däneli bürünjüň bahasynyň hususy sowdada 18 manatdan 23 manata gymmatlandygyny, daşawuzda öndürilen tuwynyň bahasynyň 11-12 manat aralygyny habar beripdi. 5 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyny 2019-njy ýylda şaly öndürmek hakyndaky karara gol çekdi. Oňa laýyklykda Daşowuz we Lewap vilayatlarynyň käbir etraplaryna şaly ösdürilip ýetişdiriler. Prezidentiň kararyna laýyklykda 2019-njy ýylda Türkmenistanyna jem 18300 hektar ýere şaly ekilip 82400 tonna tuwy hasylyny almak planlaşdyrylýar. Resmi habarlara görä Daşowuz vilayatyna şaly ekişine 12-nji maýda badalygy berildi. Vilayatda 8100 hektar ýere şaly ekilýär we bu ekin meýdanlaryndan 35000 tonna tuwy hasylyny almak planlaşdyrylýar. Aşgabatdaky şeker we tuwynyň gytçylygy onuň döwlet tarapyndan kesgitlenen bahadan çäkli möçberde satylmagy barada ýurdun resmi media we metbuat serişdelerine maglumat ýok. Azatlygyň Aşgabatly habarçylarynyň maglumatlaryna görä paýtagtda maýyň ortalaryndan bäri şekeriň gytçylygy dowam edýär. Yerli habarçymyz 15-nji maýda paýtagtyň döwlet dukanlaryna şekeriň her ele 1-2 kilogram aralygyna çäkli möçberde satylýanlygyny habar berdi. Türkmenistan soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri ykdysady kynçylyklary başdan geçirip geldi. Kynçylar bu ýagdaýa esasan neft-gaz serişdeleriniň global arzanlamagynyň hemde Türkmenistanyň iri energiýa müşterilerini ýitirmeginiň, şeýle-de ykdysady reformalaryň gejikdirilmeginiň, giň ýaýran korrupsiýanyň, açaçanlygyň bolmazlygynyň, kompetensizligiň, ykdysady sferanyň daşary ýurtly maýadarlar üçin ýytybarsyzlygynyň sebäp bolýanlygyny aýdýarlar. Ýurtda ykdysady kynçylyklaryň ýüze çykmagy bilen döwlet valyuta gödäwçiligini berkitdi. Munyň ýa-da ýurtda valyutanyň gara bazary döredi. Häzirki wagtda dollaryň resmi kursy 3,5 manatlygyna saklanýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 27-nji maýda dollaryň gara bazarda 18 manat 50 tengeden satyn alynıp 19 manatdan satylýanlygyny habar berdi. Ýurtda valyutanyň gara bazarynyň döremegi ekspertleriň aýtmagyna görä hususiýetçileriň importa durýan haritlary daşary ýurtlardan getirip ýurt içinde satmagyna kynçylyk döretdi. Bu ýagdaý öwde-öwdegine haritlaryň bahalarynyň galmagyna getirdi. Galbertede Türkmenistanyna dowam edýän azyk gytçylygynyň şeýle-de haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň fonuny ýurdun hökümeti 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ondan ozal ýylaty mut berilen elektrik energiýasynyň gazyň, suwuň we beýlekleriň ýeňillikli üpçünçiligini ýatyrdy.